Onuň agşam maşyn alyp gaýt ýuw arassalarsyň-da. Düşündim başlyk. Bor onda bar işleň bilen boluber. Bolýar. Didar! How! Şu Ataberdem aýryldy welin, hiç zadyna görünibilmedim-dä. Ýeke özüm gitmäge utanýan-laý. Ýoldaş bolaý-da. Olar ýaly gowy ýere gitjek bolsaň, hökman ýoldaş bolmaly bor aşyk. Başlyk diýmesene-ho. Dost diýiber-de. Ýör hany. Salowmaleýkim. Salam Didar. Dostlarym ýadyna düşdümika? Kyrkyna geläýmeli ekenler-dä. Geçiň. Aýat okap ber aýa. Özüňiz aýdaýyň oglan. Aýdaýa. Kabul bolsun. Kabul bolsun. Ýarasyna. Gyzjagazymy? Hawa şol. Gyzjagaz şol. Beren ýanyna baryp göräýeli. Esmajan. Hä? Esmajan, otyrsyň gyz. Şarjagaz oýnaýaňmy gyzym? Şaryňy biz bilen oýnasyň gelenokmy gyzym? Bu şary oýnasak ýarylar-da daýyjan. Ýarylanda näme? Biz saňa köp täze şar alyp bereris-de, ha? Gel men saňa puljagaz bereýin gyzym. Özüňe gowy şar alyn sanaý. Ony ony maňa ber. Näme üçin şaryň beresiň gelenok gyzym? Wah daýyjan, bu şaryň içinde kakamyň demi bar-da. Şükran leke Rabbi, hamdan leke Rabbi, abraket hayati bi ecmeli atiyeti.